Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu Ceyhun Production, bu sürpriz. Yine bugün bilen vilayatimizin Saparmura Türkmenbaşı etrafının yaşayıcısı, yani ilisine bir Cuma maqsımını uluy silaga sarpa eye bolan Cuma agamyň şeýlede aradygylgy nezemizin döwletli ozony azaýyp sowgatlar, azaýyp dilekler bilen barýar. Yani bugünkü gutlaglary, bugünkü dilekleri goňşy Kazakystan döwletimizde okap bilim alýan aradygylgy nezemizin mehriban prezidentleri, mehriban gyýlary Gülnar Ogulgözel şeýlede mehriban giýewsi ferman ýolladylar. Ine aradygylgy nezemizin 56 ýaş doglan gününi gutlap barýar. Ceyhun Production bilen bilelikde altyn gözüň dowam edýän günlerini noýabr aýynyň 6-sy güni bugün aradygylgy nezemizin mübarek gününi, ýagny ýaş toýuny gutlap ählizämiz bilelikde barýar. Azaýyp pursatlary bolsa Ceyhun Production size hödürleýär. Mehribanlar duýdansy maşgalaňa girip geler bu sürpriz diýen ýeri geldi. Ýagny biz Cuma maqsamyň aradygylgy nezemizden döwletli ozony gadam basdyk. Ýalňyşmasa men täki hiç kimem habar ýok. Şoň üçin barar sowgatlar bilen aradygylgy nezemizi begendirer. Many ýörüň onu. Owda aşkyr goýmadyňyz. Iştäňiz bolsun. Salamu alaykum. Cuma aradygylgy neze. Ilkerine hoş gördük. Günüňiz haýyrly bolsun. Iştäňiz bolsun. Gelece goýmasaňyz. Ýaşyňyz ýym bolsun. Kimlerniňi bilýäňizmi? Sürprizin geleceğini bilýärdiňiz, bilmeýän? Bilmeýänmi? Onu men aýdaýyn. Ine mehriban prezidentlerin bar eken, Kazakstanyň okap bilim alýan. Gülnar şeýlede Ogulgözel, şeýlede giýewiň fermanyň adyndan 56 ýaşyny mübareklap geldik. Azaýyp sowgatlar bilen. Elbetde bir prezidentten gutlag almak, sowgat almak iň ulubag Jumaga şeýlede mene tuwalyma awraňyz we döwletiňiz we gözlegmesen Allah'dan ine şahyr şeý diýär, 50 alkymyna hedil ödünýär. Entekler ýaşlygy ýatla bermeli. Süýjü günleri bilen başaga bolup ýyllardan ýyllara ätler bermeli. Häzir näme iň bir süýjü günleriňizdir, başaga ýysyňyz şu süýjü günler bilen başaga ýolup ne şu gyzyl owadan gül ýaly durmuşyňyzam owadan bolsun. Allah'dan agdy ýerinde gözlegmesin. Onu ine mehriban prezidentleriň adyndan, şeýlede giýewiň fermanyň adyndan ilk bilen gül sowgat. Süýjülük torty, şeýlede ine ýadgarlyk surat, portret ine. Köp sady ýatlady da surat adam. Şeýlede ne panda bar. Ýaşyňyz ýen bolsun, ona bir el sarpalyň. Sag bolun, Gülnar Ogulgözel, çağam sag bolun. Taňryýal kızyn, giýewiň ferman, daim sagaman ediň. Al oğlu gelen üçin sag bolun. Gülnar gyýdym, oğlu gyýdym. Ferman giýew sag bolun, sagaman ediň, sagaman okap diplomy alyp öýe geliň. İşiňiz oňla bolun, sizden bana sag bolmaý diýen. Gelece ýaşyňyz ýym bolsun, görjüň gowluk boldun. Elmidäme şuleýe toýdyk gele çağırslygyň arasynda tagaman ediň. Giderlerim tagaman diplomlar geldin. Allahjan ýarlary bolsun. Gowullarda gelin, gowullarda oturaýlyň. Elmidäme toý bolsun. Sonda ýaşyňyz ýym bolsun. Aýjan elmidäme toýdyk gele. Toýdan köp bolsun, uzak ýaşaň. Dine koşalarran, aňyrda etýärän çağaly hem tagaman okap, tagaman diplomyny awra bilen alyp gelin. Ýaşym uzak bolsun. Sen bilen owadan dünýän, ajaýyp dünýän, mehriban ejem, meniň jana jana ejem, jana jana ejem. Sen bilen owadan dünýän, ajaýyp dünýän, mehriban ejem, meniň jana jana ejem, jana jana ejem. Ömrümüz bolur lelezan, ömrümüz bolur bizim bahtiyar. Yüzümün ahiri bilen nur, görüp kalbime gelir heyecana. Sen bilen owadan dünýän, ajaýyp dünýän, mehriban ejem, meniň jana jana ejem, jana jana ejem. Sen bilen owadan dünýän, ajaýyp dünýän, mehriban ejem, meniň jana jana
olur lelezar ömrümüz olur bizim bahtiyar yüzümüz ahir bilen nur görüp kalbime gelir heyecana sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem sen bilen ovu döndünyem acayip dünyem mehriban ecem benim cana can ecem cana can ecem Gellise der berjek uzak mendillen dogumluluk bilen kalbyny dilin hiç zat bahasyna yetmez şol günlüň ejeli ýyllaryň gadryny bilen bar wagty sylaň bar wagty ogşaň soň öpseň de geçmez toprakdan demiň nurly diýdesinde galmasyn arman ejeli ýyllaryň käweli ýyllaryň gadryny bilen mehriban käwelerimiziň jany sag bolsun ömri uzak bolsun.